وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وبذ şu aýdylan peýgamberleriň ýylynyň Meryemiň ogly Isany peýgamber etip iýerdik. Özünden awvalky bar kitaby, ýani Tawraty tasdiq etýän bolup, we biz şoňa, ýani Isaga Encilini berdik. Encilde hidayet we nur bardyr. We özünden awvalky bar kitaba, ýani Tawrata tasdiq edip we hidayet we nasihat bolup perhizkarlara. وَلْيَحْكُمْ أَهْلُ الْإِنْجِيلِ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فِيهِ وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. وإنجيلin ähli Encilde Hudaýyň nazil eden ähkamlary bilen hukmetdirler. We her kim Hudaýyň nazil eden hukmine mutabyk hukmetmese, pes şolar fasyklardyr. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ فَاحْكُم بَيْنَهُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ عَمَّا جَاءَكَ مِنَ الْحَقِّ لِكُلٍّ جَعَلْنَا مِنكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَكِنْ لِيَبْلُوَكُمْ فِيمَا آتَاكُمْ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ إِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ جَمِيعًا فَيُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ. وبذ sana hak kitabı, yani Kur'an'ı nazil ettik. Özünden olurki asmani kitapları tasdiq etýän bolup, we başgalaryn hakdygyna şahit bolup, pes ehli kitaplaryň arasynda hukmet Hudaýyň nazil eden ähkamlary bilen, olaryň hawa hawasyna taby bolma, özüňe gelen hakdan ýüze urup, we biz siziň her gaýsyňyzy ey milletler has şeriat we has ýol taýin edendir. Ve eger Allah tebarek ve taala istesedi, hemmäňizi bir millet we bir din ederdi. Lakin o taryga etmedi. Ta ki sizleri her zamana göre muhtelif dinler bilen imtihan etmek üçin. Pes şeýle bolsa, iki dünýäde özüňizi haýyrly zada musaraat we çakkallap ileri durjak bolan. Hemmäň barjak ýeri Hudadan ýanadyr. Pes size roşan beýan edip habar berer, özünde muhtelif bolýan zadyňyzyň barasynda. وَأَنِ احْكُم بَيْنَهُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. Ve olaryň arasynda Hudaýyň nazil eden ähkamlary bilen hukmet we olaryň hawa hawasyna taby bolmaň, we şolardan berhezer bolun. Kesidi Hudaýyň nazil eden ähkamlarynyň bäzilerinin gumrah etmesinler. Pes eger şolar ýüze urup hakdan eraz etseler, pes bilgil Allah tebarek we taala şolara özleriniň bäzi eden günäleri sebepli ceza bermek istýär. We tahqiq adamlaryň köfesi fasykdyrlar.
أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. Aya şolar sen hukmundan yüz gaýtaryp jahiliýetiň hukmyny istýärlermi? O Hudaýyň hukmundan ýagşyrak hukmetjek kimdir? Aşkar bilip tasdiq etýänler üçin.